Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Mehribanlar, Atavatan TV YouTube kanalymyza yayılıma berilen gelin gyýbaryň söhbedatly gepleşigimiziň nowatdaky fanyny biz Änew şäherindäki dürli tagamly lezzetleri bay, köpçüligiň söýgüsini gazanan Ahal Street restoranyny ýazýar. Eger siz öz ýakynlaryňyz, maşgalaryňyz ýa-da dostlaryňyz bilen gowdyn jalmagy isleseňiz, Ahal Street restorany size garaşýar. Elbetde bizim salgymyz Änew şäheriniň Ahal köçesinde ýerleşýär. Gepleşigimiziň bu gezekki sanynyň mehmany wehirli ýaş artistimiz, watana bolan söýgüsü üçin medalyň eýesi Dilşat Melaýewa. Salam Dilşat, ilki bilen bizim çaqylymyzy kabul edip gelin gyýbaryň söhbedatly gepleşigimizde gatnaşmanyň geleniňiz üçin size köp sag bolsuňyzy aýdýar. Tawalam. Şu ýerde gepleşigimize başlamakak. Bize tomoşa edýän tomoşaçylarymyza özüňiz barada, maşgalaryňyz barada bir aýdyp berseňiz, haçan sungatda gadam basdyňyz, näçin ýyl mektebe bardyňyz, şolar barada gurrun berseňiz. Men özüm maşgalam, sungat maşgalasy. Ejemem, kakam, atam, enem sungat maşgalasy diýip biljekler. Kakam ejem sungat maşgalasyndan, kakam rejissor bolan, ejem çağlar we yetkinjekler köşkünde köp durmuşynyň köp bölegi şo ýerde işler. Kiçilikden şoň üçin sungat baradaky pikirleri, sungat baradaky gurrunlary biz kiçilikden eşitip gelýär. İki sany özümden uly doganym bar. Üçimiz hem şol sungatyň içinde ösdükde, andan özüm 89-njy ýyl sentyabr aýynda dogulym, güýz aýynda. Nesip bolsa beýle ýamatyraş ýaşaýan. Diýjek bolanym mektebi gutardym 2005-nji ýylda gutardym mektebi. Onuň men kakamy şo wagt Daşowut welaýatyna rejissor edip ýerdiler. Nur Muhammed Andalip adynyň teatry. Men o wagty 2 ýyllyk atrabotka bardy. 2 ýyllyk staj bardy. Okuwa girmänke 2 ýyllyk man işlemeli hawa. Onu men şol edil öýümdiň ýanjygyna türk mektep bardy, Turguda dalatly. Şol mektepde biraz işledim. Soň şol döwür şol kakam iýeren soňlar ejemem bärde ala dedip şol çaýna suwuna seredip berertin kakaň diýip doganymyň gullukdady bir doganym Ukrainada okap berdi. Menim iki jörüm öýdi. Şonu da guratdy ejem. Kakaň bilen. Kakaň gatgy berýän bolmalla kakam. Çaýna suwuna seredersiň diýip iýerdi. Şo ýerde şo kakama onun kakam boş getip ýörme diýip şo teatra işe saldy menem, kömekçi artist edip, kömekçi tans artistim. Şonu siz okuwa girmäken goje artistlik uğruna işläpdiňiz. Ýok, seredim men kän bir arzuwa edem okdum artistçiligy. Bilemagynam üçin kiçilikden şol mudam ejem kakam öýde ýok. Sungat maşgala, sungatda işleýän adamlar hemmesi bilýän bolmaly. Maşgalaňa şunça wagt köp sarp edýämken diýäňem, şonda da bizim köp bölegimiz işde geçýärdi. Onuň şoň üçin kän bir arzuwa edem okdum. Utanjamdym gatdy men, utanjaňaýdym. Onuň näme dip şunu işläp bilýärlerkä dip ejem kakam geň görýärdim gaýta. Onu şeýdip şo taýda işläp başladym. Soň şeýdip gyýlar bilen tanışyp teatrdaky ýoşadan tans bilen gyzyklanyp başladym da edip şeýdip soň bärde Aşgabatda studiýa açyldy. Aleksandr Sergeyevich Pushkin adynaky teatryň kapitalyna studiýa açyldy. Teatralny studiýa. Şo taýda okuwy berdiler meni. Hawa, institutda tapşyrdym, institutda ýykyldım. Geçebilmedim hawa. Ondan soň bolýa diýdi ona. Men ýüregim gysýaman da şo gater we ýürürdi. Bilemem, bilmediň duşlum berde bolan soň bolmady kakam ýüregim gysyrmajak her hil oýunlara mediýady boly şonu da ýüregim gysyp bar näme bäri gaýtmakdy da. Soň şo 10 aýlyk kursa
بعديل وقتشك شو خاله مثلا قتشك من شتا قشقة قايثم ولا إجم يعني ده شيء بنا قاقم قال لي من شال استوديان اقتردم وقاقتردم شال استوديو ده بلا ما شو التياتر ولا فيوي سنغت ولا فيوي لما جاد شو ولا أحشل ده بردن أحشل son düşün başladım ya belki de muallimlerim şolar yalaq maňa şol söýgüni döretmäne kömek etdiler. Maraldır diýip diýip muallimler bardy, bir bilmäýmedi diýip muallimler bardy. Belki şo muallimlerin kömegi bilen men şeýdi fıngata söýgüm artdy, şonda da şeýdi men şon söýüp başladym. Ondan soň ony gutarbam, şo ýyly 2008-nji ýylda Medeniýet institutyna tapşyrdym. O ýerde de egzamini مثلا خالق artist Atalof alli Atalof Khalipamdan atmin gowardy. Ma gowniyet bilen ma senide man aktrisa bolmaly diýip şowat. Finagda ýadym etşe goşga godyp ona şeýdi boka, inni gynan şlaka, inni sen gülüp oka, inni eýdi boka diýip men herkeledip şonna aktorski barlady. Finagda ýadym etşe şonu da gowniyetip شيء بنستودا يردم بنستودا باشلاب أقطم باشلاب خليفة مولم لما بدا تركمن قصات خليفة أرتيسلار نيلنا باللي معلق شيء ده إكمون ميرنجي إكمون تشنجيل لدا باش أكاديميك دراما تياترنا إيشا باش لدا إيشا ننرم شو ننرم باش أكاديميك دراما تياترنا إيشلاب يون باش تكمل أرتيست يوق باش تبرن ikinci dereceli artist bolup geldik institutda gutaryp soň ýuwaşlyk bilen 5 ýyldan soň birinji derejelerge geçdik. Şu adam indi ýokary dereceli artist bolýar. Maşgalaňyzda size naşgala artist barmy ýa-da maşgalamyzda men hemme interwýularda aýdýan naşyny qaqam başda bilemok özümden uly doganym ma Serdar diýip. Ýa-ni 3 dogany biz Keýmir, Serdar, menem körpeler Dilşat. Ana şol körpe doganym ma bilemok şonu talant gördüm, zehim gördüm, qaqam şoňa bar ihlasy siňdirýärdi. Ya men şoňa zatlar bilen işim ýoklugyndan men maňa kämir zat eden etmekde o ihlas. Ol ihlaslyja diýip ödemi iştatyn utanan okdy, bir köpçülikde zatda da goşgyda adam oka berýärdi ona. Ejemem şol kurjog bardy da. Drama gurnagy bardy, ýöne biz ok gatnaýardyk biz şoňa. Küçülikden şo gatnaýardyk. Doganymam menem gatnaýardy ejem. Şeyde otaýlarda da gowurýar, men ýöne esas tamsy gowurýar. Aktyorski ugry men utanýardym. Şol köpçüligiň içine çykmak men üçin gaty bir utanýardym da gater berdi. Ol doganyma şeýde bar ihlasy siňdirýärdi. Olam zehini bady adam ýöne gulluga ötdi. Gullukdanam şo döwür Terheden institutda egzamin tapşyrylýardy. Şoňa egzamin tapşyrgam. Terheden institutda geçdi. Girdi. Ýöne ol sportsmen ýaşlygyndan sport bilen meşgullanyp öz çempionlarda ýeňiş gazanyp gelýän çempion doganym. Onuň şeýt baýendilige geçip gitdi. Ýerden men alymda. Biz de aktyorçylyk. Menim şeýdi. Bilemok şeýdi. Ýöne men şu an begenýän. Özüňiziň aktyor begenýän sebäbi qaqam pakyryň şo ýolny ýöretmek min edenime şonu, men ýolny ýöredenime men gaty begenýänim, buýsanýanym. Belki diýen, ýöne birinji hawa men minnetdarlygym birinji muallim qaqam. Birinji. Onda Halipamyz muallim qaqam. Men sınıfda getirenim qaqam. Şolaryň kömegi bilen şu derejeye ýetdiňiz. Şoňa her oýunumda gelýärdi, tomaşa edýärdi. Onu gaty kritik men qaqam. Hiç tadı gowniýeten okup man bir bahana tapýardy da edýän işimde. Gowam diýe, gowyny az diýe, kemçiliklerim köpaýdýar. Onu çaňrasam melen okdy kemat. Ýöne şumat, şoňa begenýänsiňiz, dogry. Şumat ýöne indi düşünýän şol akazatça. Açan muallimlerim diýärdi, şoň qaqamym diýärdi, açan adama gowlugy isläňde köp kritika edilýän eken, kenzim içäňe edilýän eken. Hemem şol aktyordan bir zat çykjagyny bilseň, köp zimiçäňe edilýär. Gownuň ýetmese şoň hiç zat bolmajagyny bilseň, prosta ýüzle geçilýär, ignore edilýär diýilýärdi da. Indi düşünýän şoň kemçiliklerim, şoň zimiçäňelerim akasy men taplaýan ekenler.
daqiqalybet Ahal Street'de ilkinji gebek sahna çıkan pırfadyňyzy yerine ýetiren keşbiňi ýadyňyza düşýärmi? Şol daha şol işleyen wagtlamam. Kiçirak şeyler, masofka değil ya da ýa-da durlayan. Olar hasap etmäňde edil uly rollamyň hasap etsen, şu baş dramada Göreğleň öýlenşi dep spektakl bardy. Şonda kiçijek bir epizod, kiçijek bir jösözlem bardy da. Şoňa da taýýarlanyp, aljyrap, sözüm gelende şoňa titrep, ellim şeýdip gapdamda birini gysýadym, onda çynym bilen gysyp. Şonda döýdi, şo birinji çykyşym. Kiçijek de ol, kiçijek bir iki sözlem bardy, şonu mala dedýädik da, şonam ýalňyş baýdy bilýärdik da. Ýalňyş, ay adam näme ýalňyşyp tejribe çöpleýär diýerler. Tolgun ýandyk şu adam näçe rol oynasamam, näçe ýyllaýam işlesem şu adam dep tolgun ýaz. Täze rola giremizde, täze bir zada çykamyzda, ol tolgunmagam artist üçin bolmaly zat. Şol tolgunmy bolmasa gaýtam, bir hil bipark çykkan ýaly hasaplanýar diýen. Şuma diýäňiz de tolgun ýazsam, ýalňyşlaýan pırfatlaryň bolýar. Egerde sahnada keşp ýerine ýetirip duran pırfadyňyzda ýalňyşlanmakdyňyz näme diýäňiz, nädip alyp çykýaňyz, başaryp çykýaňyz? Teatr sahnasy bolsun, başga sahna bolsun, jadysy bar diýerler sahna. Men şoňa inandım da, şol sözüm aýtjak bolup durkam, şu sözüm kellemden çykdy, gelenok, hiç ýyl söz, gelenok. Indi ol insan sözüni aýdýa, sen başlamaly bolen. Şu gudrat bilen öz çykýar da şu söz. Özü çykýar. Özü şu wagt çykýar. Ýöne käwagt bolmaýan wagtam bar. Tolgunman soradyňyz da. Tolgun ýaňa o käwagt sözüň aksak gitýär. Ana bir-birimle gülşär, diliňe nakaýyn urulman diýen gyýrlar öle. Evet gitýär da. Diliň ýenjilik gitýär, aljyrap sesiň ütkär gitýär. Indi bolşuna görä da ýa-da ýanyňda bir oputnyrak partneriň bolsa, sen şu aljyraýaň da diýip şonu improvizirowat edýär. Ýa-da sen men şu gorkujagym, şu näme diýän, men bilemok diýip improvizasiýa edýär. Olam artistiň bolmaly zat da ýa-da sen partneriň sözüni ýatdan çykarýar. Dur aýtman. Ýaşly artistler bolup bilýär, ýatdan çykaryp bilýärler, ýaş ýaňrak başlayan artistler bolup bilýär. Şonu sen şey diýjek bolduňmy diýip biz aýdýar. Ýatla. Şonu ýatladýar. Ýa-da nimem geçýärsenim eýem o söz geçýärse indik söz aýdýar. Şol oput praktika sahnada şu ýyllaň dowamyna gelýär şolar. Başda durardyk, belki biz hem durardyk geplemän. Onu bize de kömek edýärdiler şeýdip. Indi biz şu wagtky ýaşlara kömek edýär. Şu wagtky aljyraýan ýaşlarymyza kömek edebilýär. Adamlar we tomaşa edýän tomaşaçylary sahnada bir keşp ýerine ýetirip durkan, ýalňyşyanyň bildirmelerle alyp çykmaly. Ondan partneriňiziň kömegi bilen. Bildirmän bolýar, o da şol aktioryň usatlygyna bagly. Usatlygyna, improvizasiýalygyna bagly. Nefşumat kino sahnasında da köp keşpleri yerine ýetirýän we size has anfat teatr sahnasında mı ýa-da kino sahnasında keşpler etmek var? Kino men täzerak geçip başladym da. Esasy 10 ýylly waýda, ýaly 19 ýylym men diňe teatrda. Kinoda şeýle kiçiräjik rollar edil ulrak keşplerine bir şu ýylla 23-nji ýylda, 24-nji ýylda kino ulrak rollara düşüp başladym. Hersi öz aýratynlygy bar, hersiniň öz gowy ýeremma, kyn ýeremma, aňsat ýeremma. Sal üçin teatrda gowy zat näme? Canly zriçil bilen kontaktda da sen. Canly zriçil şolaň reaksiýasyna görä sen emosiýaň gelýär. Sen hiç zat saklanok, arasyny bölenok, gidip oturýar spektakl, gidip oturýar. Sen şonu ýaşap gidip oturýarsyň, duýgularyň oýanyp, sen duýgularyňy hiç kim saklanok. Kinoda kamerany goýýarlar. Dur. Sen ağlap oturýarsyň. Dur. Kamerany çalyşýarlar, bu tarafa geç. Indi sen täzeden girmeli şol emosiýa. Men üçin şol birazajyk kyn boldy. Şol has kinoda birazajyk geň boldy şol zatlar. Teatrdan gön geçemde. Onuň canly adamdan energiýa gelýär saňa bir hili emosiýalaryňa da, özüňe de. Onuň ýanynda partneriň we arkaýyn sen näil durup näil seredesiň ese kamerada öz
noqodun bolmaly, öz mizansynyň we sahnada da baý ýöne sen şona da janly bolup geçýär-de o zatlar. A kamera näme? Kamera, demir, tehnika. Sen şuna seredip oynamaly, hemme duýgulama. Täbeden ýalňyşan pırpadyň birine. Onu ýaňy girýän duýga, ýaňy gidip oturýan kamera seredip birdenem durunny rakurs ýetgetmeli, bir tarafa geçýärler täzeden başlamaly. O da biziň böleme Türkmen Halipa artistlerimiz waýna şu var. Gaty men käwat gaýran galan ömrüni kinoda bagşlayan artistlerimiz var da. O da ýene ýankyalak şol teatrda praktika gerek diýene. Kinoda da şol gerekmek Dil bilen praktika hukman gerek. Himme zatda men şoňa göz ýetirdim. Men şunu etip, men şunu bişirip bilmäýin, men şunu bişirip bilmerin şunu. Ertir bişirip bilmer. 3-nji, 4-nji gün men eýem şunu hem ýerine öwrener, näme bir zadyny öwrener. Şol näme diýile? Ýergensiz zähmet çekip şoňa esas howasym bolmaly. Bir praktikaň bolmaly. Ähli zat etip bolýar diýip pikir edýän. Ýöne o tebiýetden sesin bolmasa mysal üçin aýdymaydy bilmersiň, sluhun bolmasa da tanfet bilmersiň. Ýöne aktyorçylyk ukybyna sebäň aýtdyňyz da men aktrisa ukyby çağalykda ýokdy, foň dörüdi diýär. Onu adam üflefe foňam edip bilýän ekeni. Awa ana şu utanjamdym-da köpçülikde da bir zat gurle diýseler durýardym ýüzüm aşağı salyp. Şol wagtyň geçmegi bilen adamlaryň öňüne çykyp, öwrenip şo zatlarda näle teatr diline ýüzüm ýyrtylýar diýilýär-de, bizde ýüzüm ýyrtyk bolmaly diýilýär. Artist üçin hiç zaten utanmaly diýdik bolýar şo. Awa, hiç zaten çekin. Şey dilemne, näme ýöne şu adam şo çekinjegli çykýar men käbir ýerde. Teatrda çykanok. Ýöne teatrda da durmuşda. Durmuşda mysal üçin da banýetçalarda da oçra durmaly bolýar. Awa. Ene Sançın üýüşip duran barsalar, şu kim soňky diýip gygyrmany utan bilýän-de. Şu derejede onjam gülýär käwat ýollaşmam gülýär. Näme? Sen aktrisa mega ýok bolýar, bar sen soraýtan diýip durýar. Aktrisa bir çekinmejek ýaly ýöne sıranma sebäp. Durmuşda men gaty sorama çekinjek ýerlerim bar. Ýöne çekinjek durmuşda batýaňyz we sahnada keş döredeňiz we şol çekinjek sebäp aýyrýar. Men sahna çykdym, maňa näme etdiýseň men etip bilýän. Otonamagam nämetde däline oýnan keşbim men, şeytan oýnan keşbim men, owadan gyz oýnan keşbim men, haýwanlaryň keşbi. Maňa işte bir koreografymyz bar, daň baltmeýsterim şo diýär. Sahna çykýan sen ýanyp dursun diýär, ýene ýanyp bir owadan çykýan şey etip örsün diýär, şey utanyp diýär. Näçe jeýlesin. Mullyk özüňem durmuşda diýär, men bilýärm, sahna çyksam bilýärm, bir özüm uwerini duýan, näme duýan, onuň çykýan şeyler açykda. Bilýärm, düşünür bilýärm. Awa, düşünür. Sıranma tapaw diýýän ekenne. Belki sahnaň şo gudraty bardyr, ýa-da şol öýem men şol Most öwrenişen bolup bilersiňiz, adam diýer bir öwrenişen. Bolmasa ol banýetçadaky, oçurdaky adamlardan zalaky adam köpär, müňlerçe adam otyra. Ýok. Men şol bilemok. Şo taýa garanky bolýar mençe. Indi ýaňa diýdiňiz we kinoda bolsun, teatrda bolsun, durly keşipler ýerine ýetirýän diýdiňiz. Indi şu kinoda ýa-da teatrda şu keşip ýerine ýetirip bolandan soňra, gutarandan soň aýdal. Şu keşipden çykmak we agyr düşýärmi ýa-da nähili? Şu keşipiň içinde gön sahnadan soň uje aýyrlyk gidip bilýäňizmi? Seredin uje okayan döwrümizden, institut döwrümizden muallimler aýdýar, eger agyr keşip oýnaýan bolsaň, haýsy keşip bolsun, has agyrrak keşipler bolýar-da. Şonu seni ýam ýerdenden başlaýan diýär-de. Şo keşipe girip. Uje ýerde durmuşdan başlaýan. Ýerden turanda bir kän bir agyrrak zat oýnamaly bolsa, bir gülüşip zat edip gelmeli, misal üçin durmuşda. Ýam sen şoňa podgotowleny gelýän şo rola. Bara o agyr rolamyz, misal üçin şo rola şo bada şunu oýnamaly diýip men alad edip bilýän, şoň sebäbi şo rolan soň men kellem agyrýar, gözüm gyzarýar, öýe gelem soň kellem agyryp durýar. Çykyp bolanok. Çykyp bilen uzak bolanok ýöne ağlap
Gıyğırıp bağırın yırtıp ağlayan roller bolýar-da. Hawa, şu rollarda nähili? Ağlap kulise çykýan-a. Hawa. Köşeşmeli fen öpmek. Profesional tarapdan Fen sen öpmek. köşeşmeli kulise çykyp ağlap oturmalylar. Aktörün profesionalizmi şol. Bize şey edip öğrettiler, menem şey edip aýdýan. Şonam etjek bolýar. Bağrymyz berip ağlayıp, ýöne çykyp gülmek diýdigim dälänim şondan çykyp öwrenmeli. Hawa, indi Çykyp öwrenme, ýöne biz janly adamda şol böyle bom şol agrymlyk biz bilen gitýär. Ýöne dur ya diýjek men bolýar. bir ýere şu teatra gelemde, kimdigini aýtmaýyn bir aktrisalar, özüm ýaşyldyrak aktrisalar. Oýnady dördanym, çykyp meňurup ağlap otyrda, çykybam. Sahnadan Hawa çykybam ağlap otyr. Menem şonu şowat halipalam ýalňyş şol diýdiler. Şu ýal bolmaly diýdiler. Şol obrazda gitmelidir belki. Çykypam göni gülübem başlamak, o da значит sen sahnada ağladyň bolýar-da. Sen ýüregiň berip ağlamadyň bolýar, gün çykyp ağlama, gülüp, "Ay näil zat" diýip gepleşip gitmeliler. Hawa. O git däl edip bolan okşan. Eger sen yürekden şo taýda ýüregiň berip oýnan bolsaň, ýöne ýankyýalyga meňurup ýatmalylar. Bravo, çykjak bolmaly. Şol edip bolsa çykmaly srazu. Çykybam bolýar arasyna öýe gelýänçäň şo pikir edip kellen agyryp şu meňe şol ýalra bir rol şey edip durýar. Ýöne agyr rol bolsa fakat öňünden alady edilýär. Öňünden aty alady köp bolýar şoň. Girýän-de şoňa bir sahnada bir işsat bolmasa, tagamanja geçirsek şonymyzy, tagamanja emme duýgulam oýansa sahnada şo wagt diýip pikir edýän. Indi ağlap bir keş bir ýerine ýetirmek size agyr düşýärmi? Indi hakykatdan ağlamaly ýer bolýar-da. Sahnada haýsy keş bolsun, özüňden geçirmeli diýip öwredildi bize. İlk özüňden geçirýär. Misal üçin şo wagt agyr pyrsaty, obrazy seň durmuşyňda bolan bolsa, sen näil duýgulary başdan geçirerdin? Özüňden geçirip sen şol obraza girýän. Şol obraz şo wagt näil ýagdaýda munyň ýankyýal başda gaýdyşmaýalam, ýene şo praktika ýuwaş-ýuwaşdan biz mine tansçylar, aktyorlar bolsun bedenlerini mudama repetisiýa gelýärler. Onun taýýar mudama bedenleri. Misal üçin kän repetisiýa etmeseler, sowuk bolýar, ennamlar gyzyp hereketlerini edibilene aktörüň duýgusy şeýle. Ýyllaň dowamyna şo duýguny ýatyryp işlemesеň, misal üçin teatrda ýa-da şonýal keşpler oynamak, ýatýa duýgu. Ýene oýarmaly, ony ýene de sen günne şonu taplap, günne şonýal roller oýnap, pikir edip şoňa taýýarlan. Haýsy keşp bolsun çykýan, sen taýýar duýgu. Şoňa şey titrep durýar-da duýgu. Eýem şoňa bilemek, men şeýle düşünýän. Bize şo duýgymyza da repetisiýa gerek. Madama şonu taýýarlap durmaly. O da öçüp bilýär-de. Onda artist özüniň diňe zinemat artist onda diňe sahnadan daşaram duýgularyny oýarmak üçin köp zähmet çekmek bolýar. Köp zähmet çekmeli. Ilki bilenem şol misal üçin şeýle durmuşda tekelzada ağlayan adamlar bar. Hawa. Men özüm şeýle ýöne sahna çykanda ýeger ýaş dökülmeýän adamlar. Şondan nähili başar. Şonýal, indi şodan öwredilýär, şo zatlar düşündirilýär. Käbir adam, käbir artistler bolýar. Bak näler edesmeýle bolan nokta, çykan nokta diýilýärler-de. Men şonu düşünip bilemek şolara. Men düşünip bilemek, eger sen şonu hakykatdan duýsaň, erwet bolsaň şoňa ýasamalyga gön bildirýär. Hawa, ýasamaly. Zreýçiler gön bildirýär-de ağlasaň. Şo sen ýürekden ağla, ýürekden janyň, bagryň berip ağla, zreýçil duýýar-da şo. Seňle bil ağlap, bil ağlap. Bir käwat özümizde de bolýar adam, diýri adam käwat bolanokda. Şo näme daý bolanokda? Ağlabam bilen ok, berilibem, girişibem bilen ok, başdan hem taýýarlyksy geldiňiz bolýar-da ýa. Onda başyndan gowy taýýarlanyp, ondan soň şo sahna. Soň ýene şol taýýarlyksy bolup, eger şo keşpin gowy bolmasa, öýe barmy mazan ýok-da.
özüm günahkarlap durýan bir şey. O ýerine ýetirmedim da şuň. Dip naharam ýetim gelen o men özüme şeýle. Hile onu özüm günahkarlaryň ündiki ýalňyşyny nirde men ýalňyşdym. Näme üçin şo men duýgum gelmedi şo wagt. Näme üçin men şonu edebilmedim. Dip kemçiligini gözleýän, tapýan, indikide ýam etmejek bolýan şonu. Dilşat, sizin döredýän keşpleriňiziň agramly bölegi drama bolup durýar. Näme sebäpden size imini drama gahrymanlarynyň keşpi önlenilýär? Drama, öň dramady. Indiken drama. Inne olar diýär. Inne komediyň rollara geçip başladym, karakterin rollara geçip başladym, dürli. Bilemem, şol rejissorlaram bir keşp berýärler, şonu gowy ýerine ýetirseň, indikide taýýar artist da belki ýene şol oňorýady, ýene beýleki drama oýuna ýene seni alýanyrlar belki. Öz döredýän keşpiňizi özüňiz saýlaýp bilmem mümkinçiliginiz ýok. Ýöne bir gedek däl, iki gedek dag şonýaly bolýar. Misal üçin bir spektakl goýuldy bolýan, maňa ýene de şu öňkiýalyk bir ýuwaş geliniň şonýaly bir aglaýan geliniň keşpini berdiler da menim biram mene şu şeytanyň keşpi bar da wagtymyň spektaklymyzda. Wagtymyň şeytanyň keşpini bir ýaşly artista berdiler. Menim rejissora bardym da nim şonu dedim. Men oýnak göräýin diýdim, şo şeytan diýdim. O öňkü keşplerime meňe ýaly diýdim, şo rollam diýdim, ýene de bir hil meňdeşlik bolýar. Şonu oýnak göräýin, o gowwalara diýdim. Olaram, aýa, почему нет diýdiler. Давай попробуй, göreli diýdiler. Atgowy haladylar, soň şeýdi bir kede şeý çalışdym keşpime. Ýene gowwaly, soň olaram sag bolsun aýtdylar maňa, men olara sag bolsun aýtdym şeýdi. Öz keşpiňizi şeýdi eger rejissor bilen saglaşyp o da seni görse şu keşpde. Misal üçin tapşygat gelmeýän keşpler bolýar, barıp sorasaň, misal üçin rejissor saňa düşündirýär, ýok, bolan okul, gelen ok seni. Abul lema gelişdirdi olaram, öz görüşleri boldy. Rejissorun size döretmelip keşpinenýär. Şol keşplerden daşary başga keşplerde misal üçin özüňiz çykyş etmek üslegi dören purfadyny olara ýok diýip bilen wagtyňyz barlymy? Ýa-da göni kabul etýärdiňizmi? Ýok, oňal bolup görmedim. Hiç ýyl bolmadyňyz. Bu belki oýnasam gelenim asa aýdan nädirme. İçimden misal üçin şonu oýnasam gelýär, ýöne aýtmadyň. Berlen keşp oýnadym. Esas şu berleni gowy edip. Ýöne eger şol oynamak nesibeňde bolsa, aýlanma gurulsan ýene şonu oýnaýan da. Gelip bilýän. Nem durmuş edip aýlaýa, oýnamal aktrisa dikredi diýe. Ýa-da bir ýarawsuzlyk çykýa, şeýit bir ýerine geçip oýnap bilýän. Eger çynyň bilen öwet edip arzu etseň şonu. Şoňa girip bolýar. Böyle men sizi ilkinji gebek däli Domrulyň sahna oýunyny, Domrulyň aýaly Näbi Çiçeň obrazyny döretmegi bilen has gotanýan. Şol obrazy döretmek size nähili düşdi? Şu ilkinji uly rol, da şomy. İlkinji uly rol, onu da nähili uly rol alipalardan soň oýnamaly spektakl boldy da. Şu halk artisti Gulnawada Şeýrwan keşpini öň şol aktrisa oýnan, näçe ýyldan soň täzeden şo spektakl goýýarlar da maňa berdiler şonu. Şonun ilkinji uly rolim bolan soň şeýip çagyrdylar bolýan. Öýde özüme şeý diýdim, bolly, barmaly. Na всё надо выкладываться diýdim. Hemme güýjümi, hemme duýgulamy men şunu görkezmeli bolmasa biz ilki çitka bolýar, okalýar bizde. Bugün sahna çıkamızaq, çitka bolýar, näçe wagtlap okuýan o piyesany, hawa, üç okalýar rollary. Näde näme düşündirilýär. Birinji gerek şoňa barýan. Ya şo rejissorymyz, halk artist, Türkmenistan halk artisti Qaqajan Aşerif rejissory. Gulnawada Şeýrwan ýollaşy bolýar. Şeýip çagyrdy. O rejissorymyzam bir gerekde halabasa aýrýardy da. Bir saparda sen bugün jaýdam aýrýar. Başga aktrisan goýardy. Menem şonu bilýän, birinji gedem çagyrlan da попробуем. Öýde oturup barar nädir? На всё выложусь, чтобы soňundan ökünme şey däýmeli kelim diýmäýin men. Bar
hemme güýjem bereýin, eger şonda da göwni etmesez, taş men nesibem dällidim. Ýöne gowta ýalanyp bardym. Birinjem göni bir monolog okatdylar. Ay çynym bilen şol obraza girdim şo wagt. Çynym bilen bar duýgularym görkezdim. El çarpdylar da pra. El çarpyp boldy. Sen yerin diýip. Birinji saparda gön alyp bildim. Şon ondan soň kän işlenni, kän zamyçanýalar, datlar, kän işlenni ýöne. Onuň şol oýun alyp ýörken Gulnama Şerwa geldi arasynda enen keşpini oýnady. Ne öňkü oýnan aktrisa sen öz oýnan rolüňe seredersiň. Hasam titrep. Ay gatty atwetstänne bol şo wagt şonu oýnamak. Ene gatty şowqly, udaçny, gatty näme diýilýär? Adally spektakl. Şol spektaklyň şo roluny bilenim. Beýleki artistlaram, rejissörlaram görüp şeýdip başladylar da. Belki şol roluma meni drama ugrundan akdenler. Şol drama, dramatik rolla. Belki şo roly göwni etip, onuň beýleki rollamam şoňa meňdeş rollar berip başladylar. Şoňa onuň gülküli komediýa haçan çykyp başladyňyz, keşpleri haçan berip başladyňyz? Komediýany men döwdi ampluamy men dramatik aktrisa, men döwlen rolim men sırlı fanlyk diýip Medeniyet teatralarynyň işgäri Edidi Şaňgulyw maňa sırlı fanlyk diýen spektaklla hokmşan diýen bir däli gyýdyn keşpini berdi. Däli gyýdyn keşp. Menem hayran, näme üçin berýär diýende düşünemok. Bapşe menki däl. Okaýan, ay hiç kim kabul edilenok. Indi başda okalýar. Bir gerek bardym, edi menki däl bir rol, menki däl men oýnap bilemek, sen oýnarsyň diýär. Men inanýan saňa sen oýnarsyň. Bolýaly ýok, ty должна доказать. Sen bir amplualy aktrisa däl, bir karakterli aktrisa däl, sen doказать et, что sen hemmelat oýnap bilýän. İki gerek bardym, edi bir gerek jaň etdim. Bolanok ýok, bolly oýnajak edem, men maskara etjek bolýam. Bolýar, şu geden попробуй. Okulda sahna çykyldy. Bilemem. Bolup gitdi şo wagt ýa-da bir hili bir yerden şol näme geldimi? Bir gedekde aldymda gitdim, bir keşpe sahna çykan soň gowuldy. Şo keşpe men döwdi. Ondan soň ýanky beýleki bet gyýylar bolýar. Misal üçin ýanky şeytanyň keşpi zady eýem döwlen ampluas, döwlen aktrisaň keşplerde eýem karakterini, rollary şeýdip geçikdim. Soň ana aýtdym men sana, oýnap bilersiň diýdim dämi? Men sana anannym, sen oýnajagyny bilýärdim. Köp sag bolsun aýtdym şonu, sag bol diýdim. Aktrisa gerek zat, razny, häsiýetde. Egerde şomat evivana sizin ýok diýmeňizi kabul eden bolsa, belki galardım ama şu duruşma. Şo wagtlar inanmadyklarym molly maňa sen oýnap bilmeýän näme etjek biderek. Ona oýun koýnan artistler bar, olaram näçe saňa berýär atyp şey diýdiler teatryň içinde de ana. Şeýde boldy ýöne. Köp fawortyn aýdýan edýde şeýde. Kömek etdi şo wagt meňe podдержал, maňa ananny. Maňa gatysyn gotumda uly kömek boldy şo keşp. Özüňizi açmaňyzy uly kömek edipdirdi. Teatrda aktrisanyň roly uly bolup durýar. Aktrisa hemme wagt başarmaly, ýanky diýişiňiz ýa aýdym aýtmanam, tanp etmänim başarmaly. Siz özüňiz haýsyny haf gowy başaryp bilýän. Men tanp edip bilýän. Aydyma düşünýär, men şonu düşünemok, belki aýdym maňa düşündirip biler şonu. Toňa da düşünýän, takda da düşünýän, emme zat ýalňyş aýdym aýdyp oturanlaram bilýän şolaň ýalňyş aýdyp oturan zimçany da ber bilen. Özüm aýdyp bilemok. Özüm ýalňyş aýdýanyma da düşünýän. Bilemok, sesimi ýetenokmy, näme, ýöne tanys men gatga barýan. Tanys uğurlu men gatga barýan. Şo kiçilikden hem şol ejem ýalak boljak, men tansawur edýän boljak diýädim-de. Ýöne tansy barýan, şoň üçin tansly tahna eserlenmeli bar, spektakllanmeli bar. Kimme ýerde şonu ýaly özüm lübitçil dawat şey deliň, ýyllar bolan beýdeliň diýip näçe bir kisan öz goýan tanslamam teatrymyzda, hereketlerde, zatlarda,
özüm gowar ya şu gowar ya. Tanfı badetja ve inni adamın durmuşu hem edir kino ya Lilya. Afişana ne hile düşünüyor? Kino ýaly. Adamın durmuşu bir Kino ýaly, serial ýaly. Şana ne hile düşünüyor? Durmuşa başlayan ene daha şükür çağalım gow geçdimi. Ejem qaqam daşynda doganlamma, garnaşlamma gow geçdi. O döwür bir döwür. Kynçylygam mada hawa. Ýöne durmuşa çykan soň başga bir etap başlanýar. Başga bir täzeden durmuş başlanýar, täzeden doglanýar bolýan. Oňam başda gowy şeýle-de. O tarafta Sadece başta şeyle başlıyor, son şeyle. Son şeyle başlıyor. Yeni şey tıktı. Yütkar. Serial. Durmuş serial diyen men. Sebäbi bölüklere bölünýärdi. Her bir Ýöne de bir film değil. Film ne muktoriya serial gidip otur. Biz конечно serial bilen durmuşlar. Şuma diýdiňiz we adamyň durmuşyny kynçylygy bolup bilýär, gowy purfatlaram bolup bilýär. Şu teatrda we iň kyn düşen kynçylyk döwürlerine bolma agyr düşen döwürler. Wehmet çeken döwürler. Başta gyýdym, ýaň bolaýan wagty kyn bolýardy kiçi çağa bilen işlemek. Hem berlesiň ele işlejek bolan hem bir tarapdan çağan ýaran o kiçilikde yarasy bolar çağala bilen-de. Biraz şu döwre biraz başa gaýrak bolan. Birim rejissor çalyşýar. Salçytyn birine öwrenýän bolyn birden teatram ýetgeýär, rejissorum ýetgeýär, emma täzeden başlamak bolýar. Täzeden öwrenşmeli bolýar rejissorlara. Şol etaplarda aşeyle gaty bir kyn düşünmem ýok mende. Inni şuma özüňiz artist bolup, sahnada keşip döredýäňiz. Ýöne özüňiz rejissorluk edip bir ssenariy ýazyp gördiňizmi? Ýok, ssenariy ýazyp görmedim. Ýöne men zat gyýlar aýdy, organizator senniýe. Gaty ökde şo zatlar organizawaýa etmeni. Şo zatlar gowarýan, bir tanışym rejissorçylykda barlak gör özüňi diýem. Özüme de oradan cevap berýän, ýyla cevap bermene ýagdaý ýok. Ýokmy ýazma? Isleg bar ýöne de şol bilemok çekinjek ýazmak däl. Ýok, ýazmak menki däl. Ýöne şo wagt ýanky näle ideýa gelýär adama. O hereketli ideýa gelýär da şu adam rejissorlamy işläp oturýar. Da şey görsek näme? Da işläýän şey delip. Men ideýam ulanan ýerlerim bar. Hawa. Şonu aýok bilmedim. Ýoly zat belki artistden başga näme sunatda görýäňiz? Özüme men. Hawa. Eger artist bolmadyk bolsaňyz, kim bolardy? Tansçy bolardy. Tansçy bilen dowam eder. Hawa, bilemem medeniýetde bolardym ýöne, medeniýetde bolardym. Molymam bol, belki bolup biler. Tans molymam. Ýok, aktorski molym, tans molymam belki professional diýiljekkä. Men özüme ýöne şol içimdäki höwes şonu gowwarmaklyk meni alyp gitýär da şo zatlara. Mysal özüňizi 10 ýyl mundan soň nirede görmek adam arzuly bolýar da her bir adam arzuly bolýar. Şol ýerde durmaryn. Ýokarlara diýänim, sungatda kämilleşer, has kämilleşer, kino sungatyna. Belki rejissorçylykda açylar. Belki bir ýerde durmak da ejeňizde tanysmaly ýa gaýdyşyny ber gaqyňyzda. Şol aýdana şo tanysmam näme üçin sen özüň barlaky gör, näme men çekinýän. Salçy soňuna ay bilemaqda çekinýän, ilim diýjek zadyna çekinýänmi, belki senki bolmaz ýerler ýa bolany gowdal ýerler, maňa da ýekiji zat diýseler ýetik. Ýetik maňa hiç bilen görmek. Size ýazylýan kommentariýalara da berýäňiz we комментарий. Отдельный тема. Duygulan bilýän. Duygularym erwetlerim bar bilýän-de. Men şoň hayran galýan şu erwet kommentariýa ýazyp bilýän adamlara. Men tananoklar diňe maňa däl asyl olar bir hil şol erwet kommentariýa ýazýançylar bolup işleýän ýaly, şolary bir töleýän ýaly şu kommentariýalara. Men tanan zok, bilen zok,
Keva şeyle vardatlar ya da hayran gala men başta yaman erbet bolma. Men bana biri ağlar feredi ya. Men şon bir günle fikir edip bilen adam. Şu bana ağlardı deyip настроением kaçıp öyde şon oturup fikir edip yüreğim ağırdı bilen adam. Bunu siz gözünüzde eyleyem. Şu komentarlarını oqamdı men eyli boldum. Mani bollu düşşekka sen bilen bollu hiç nada görjegem de düşşegem de ayır meni bar özüň düş özüň näme sen. Boş-boşdan öwretdi. Şol TikTok'ta bolsun internetde komentari okuma. Eger sen erweçon kabul etsen okuma dilşat dedi. Ya da näme şol ýazýan sen tanaň ok kim bilýär ol sençe de ýok. Soňam sen bilýän şol komentari saňa ýazylan zat ýalan şol ýa näme üçin kabul edýän şonu. Ýöne käwat bilýänmi şol komentariýa başga adamlar jogap berýär. Başga adamlar jogap berýär. Ana şolar ýalak ýagdaýda diýänetlere jogap beripdirler. Soňam diýe aglaban bölegini allyýa gowy odzyw köp ýa-da erwet odzyw köp. Erwet odzyw azda. Gowy köp. Şeýdi öwrenşäýdim-de. Öwrenşdim. Обычно артист комментария ünf vermeyecek yani ünf berýän wagt duygulan halam okşa häsiýetim çesne men ýaman adamyň göwüne degmeklikden gorkýan. Men sal üçin bir zat gürlämdi de şol göwüne degmejek bolýan, owadalyjak bolýan, bir zat diýsem gaty görmedim dämi diýen, gaty görme şeýlerek diýdim diýen. Jena adamlar diýenne dik goýberýär-de. Dik goýberýär. Hemmes däl dogry. Onu men şonu pikir edip käwat geçirýän, bagşlaýan men ýöne derre bagşlaýan ýöne özüm şonu ýüregime salyp bilemem. Ya artistlaň hemmesi duýguçyl bolýar. Hemmesi için boli men şeýle durmuşdaýdan hem öz karakterim şeýle bu aktörska gelip hasam duýgulam ýankyl aýtdymy? Titrep durýar bizim duýgulam. Sehel zat kabul edýär. Sehel aýdan siz bana şu açyp mölerip beredin. Boldy men gidip şonu baryp öýde apsujda edilýän näme üçin şeýtdikä men näme etdim şoňa diýip. O da gowy däl ýöne. Gowy däl o. Sebäp ýöne pikir etip gelýän şu hakda şeýtip gelýän de men galama gowy häsiýetimi. Gowy däl ýöne näme bolsa-da öňkülere görä şu wagt gowy. Geçirip bilýän ýüregime salboy borla diýän ýa-da borla diýmeli ştaýda diýän borla diýän şeýdi ben geçip bitýän. Sebäbi artist hem wady geçirimli bolmaly, mysal üçin ýa-da teatr faknasyna çykanda-da ýanky diýişim ber hem adam deň bolanok. Daja size garşy hereket edýänler hem bolup bilýär. Artym men bir zat etdim, özüm pikirimi getirdim mysal üçin. Demek bir bolanok. Emma adam bir bolmany hakam ýok. Her kim öz bir lichnost, her kim öz häsiýeti bar. Siziň öz häsiýetiňiz we men öz häsiýetim bar. Men kofiany şeýle tutýan, siz başgaça tutýan. Oň öz pikiri we men öz pikirim. Men ony ütgetmegem farzym ýok. Желаниям ýok. Tak što şol adam näil bolsa, prosta kabul etmeli. Bolşuna görä kabul edäýmeli. Oň ýakynyň bolsa, radnoýyň bolsa diýmeli. Mysal üçin чтобы дальнейшие немелер болмак үчүн, гоwy отношениялар болмак үчүн. А если чужой просто кабул этмелер. Ол личность, öz личность. Мен де шо мне интересно, durmuşan gyzygam belki şodur da. Dilşat, şu ýerde biz sizin sunatyňyz barada, teatrda ýerine ýetirýän keşpleriniz barada soraw jogap açdyk. Indi bolsa sizin muştaklaryňyzy has köp gyzyklandyrýan sorawlaryň biri maşgalaňyz bolupdyr ýa. Guwanç Melaýew bilen kaçan tanışdyňyz? Nirede? Ýanşa studiýada okudum diýdimi? Pushkin teatrda 10 aýlyk kurs açyldy. Şo tak bardym. Eni men gözüm bilen görüşüm aýtyp bereýin. Girdim, faktaryma seretdim, bir owadan oglan nur. Orta arada o adam gowanç görseňiz gaty gülkeşdi. Zima bilany, ekňada odawr gowanç. Ştaýny şeýle uzyn saçmaty. Şu wagtda serederliň, ýok şo döwrüne men saňa seredip durýan. Ben palasat rubашкаly ýakajygnam gallyryp jeansylja, nauşniklim näme boýunda da bir hem detal ýadyma düşýär-de şol.
Любовь с первого взгляда, не поверите. Men şonu giyirdim, ferettim. Он мне очень понравился. Gün xaladım. Bilema. Oğlum şey قعدت برخونن ويعرثدي قوان شيء لا برخونن ويعرثدي شيء كيف يعد شيء بلما ödün şon ya simpatişindigin bilýärdim ya bilema öd bolşa şeýlem soň ýa açyl kitdi erwedem nälikeni Ýa şeýdi birinji göremde gowardym ýöne men şonu gowarýardym şu 10 aýla men şonu gowarýardym Özi bilýärdimi? Ol duýýardy Gowarýardy. Duýýardy bilýärdi sebäbi şo warum şeýle скромная была я ýöne şol bilmem может взгляды останавливались şol duýýardy da ýöne men gowarýardym şo wagtda onuň o wagt ýöne hiç şeýle aramdy hiç zat bolmady. Aslında kaçan boldy, kaçan. Soň men institutda ýerdim. Olam nämeni gutordy, gulluga ötdi. 10 aýlyk Gulluga ötdi. Ol okudan ýykyldy, gulluga ötdi. Menim okuwa ýerdim. Ondan birinji kursy gutordum. İkinji kursda maňa jaň gelýär elime. Alo dip ballym ale. Alo, gowmy kursaşdy. O, gow kimmi? Men gowanç kursaşym. Men gowanç. Gowanç ne? Gowum ýagdaýla gulluga etip berdim falan aýşeýip. Ay o zat dip bilemok ne dip ýadyna düşüpdir ne dip şeydi gullukta ka bana söz aýtdy telefonla söýüşip başladyk soň gulluktan geldi şeydi ben 4,5 ýyl 4 ýyl söýüşdik ilki ony nämen hasap etmeňdi tanaýan men 2011-de 2010-da 2010-da söz aýtdy maňa 2011-de olam institutda ýerdi 12 13 Awaş 13 Thompson'a 4 ýyl şo tegerak boldy da şeýdim soň toýat gitdik. Soň aýdypdyr. Soňa çeýin gowanjy ilkim men gowardym. Gowançdan On başga dewşkasy bardy. O döwür hawa gowanç adna lup. Al birini gowarsa gaty şu wagtda görşüňi berler. Hawa. Birini gowarsa. Hawa şol kan barnemeden aqta ýöne duýýan eken. Soň aýda men bilýärdim diýe. Sen men gowarýan, imende de çusto bady saňa diýe. Ýöne Kastak o wagt gurlaşýany bardy, predny oňa. Onuň bilemek oň bilen näme bolandy. Şeýdi ben soň maňa söz aýtdy, men bilen şey bawa menem ýöne öýrüm. Gaty bagtly duýdum şonu. Men birinji gowaran oglanym, men şoňa bardym. Gowaran adamma barmak. Bagta bilen da. Inne şo döwür gowanç bilen wagty diýdimi we özüňi daşyndan gowardyňy. Başga biri bilen gurlaşýan wagty gabança döredip söýüp. Gabanya. Şol söýüpsiň gabanya adamlar. Gowanç gabanya. Ýöne bilirdiň wagty. Belki bilirdi ýa-da men belki bilirdim wagty. O wagt 18 ýaşymda da. İlkinji ýerlik 18 ýaşymda. Hawa. 18 ýaşymda. Gowarýardym. Babanýardym, water we ýöne bilýärdim şol näme üçin bilemok hiç şol men şoň bilen gepleşerin ýa-bir hiç ele arzu etmekdi de diňe men üçin bilemok. Bararny pikir etmedi. Hiç bararny pikir etmedim. Aýdana şo jaňadan men ýagaty geňordum şonda. Garaşmadyk. Belki aqwaly. Hawa ýaglyk belki men ihlasym, belki men sevgim ýöne gursaşlamy diýdi. Soňam diýdiler, şu adam diýdiler, sen köpüsi bilýärdi de men şonu gowarýan. Bilýärdiler, sebäbi men şonu bilemem, gidläni, gidläp bilemokmy, näme. Onuň diýärdiler, sen şol ihlasyň, sen gitdiň şoňa. Ihlasym etmedim de ýöne bilema içimde. İçiňizden ihlas edip, näme bolsa-da adam. Şoňa çaýan anajan bundan soň bagty ýaşamak nasip hemme gyýlara söýüne barmak nasip etsin. Söýüne barıp bagtly bolmak nasip etsin. Ýerlere söýüp durmuş gurmak, başgaça bagtly bolupdyr ýa. Onuň düşünşip ýaşamak. Inne şuma ikiňizden fonoda adamsynda. Hiç ýeri gowanç tarapyndan size fonodyňyza garşylyk bildiren taraplar bolmaýar. Aytam, diňe podдержка. Gowançdan maňa podдержка bir döwür men çatyldan çykjak boldum.
Berdöwşüm ya bir period bolly. Birazjyk gowdal gurrunlar bolly, teatrda şolar ýalyraçyk da ine. Bilemok, men işlemeň bislenmedi, onuň çyk-çyk bolamda şonu. Birinji meni поддержать железный duran adam gowanç. Sen çyksaň işden gaty görme diýdi. Men sen işläp diýdi. Aýdy otirkam tolgunýan. Son diýdi. Awatyn ütkeşgir olam oýlananok, adam edenok sen işläp, sen şol sahnada diýdi. Ululu keşpler oýnap, oýnaýanyň göresim gelýär men diýdi, sen diýdi. Ululu wysotalara ýetýäniň göresim gelýär. Şon sen çykan işte. Men şonna prosto arkanda durýar biri. Там dur däni. Arkanda durup на всю жизнь şuada çenem men şol поддерживает и gollaýarym. Belki şoň arkaýyn bolup men işleýändim, arkaýyn sunugat döredýändim, arkaýyn keşpleri işe gidýän. Çen garşylyk aýdy bilen. Hem spektaklama gelip tomaşa edýär, begenek gelýär, begenýär. Gowny ýetýär, Hudaýa şükür. Hani ýene de aýlanyp işiňize gelýär we ýerine ýetirýän keşpleriniň içinde. Guwanjyň näýlelik bildiren matlar bolýadymy? Oy, bir gede çyk boldy ýen şo. Nime şu keşp Odalara hawa kimdir wayt dip spektaklma da ödüdü Murat bakpy dip tanýarmy? Hawa tanýar. Murat bilen oýnaýardyk da ol. Oda bir söz goşýardy, sahnada. Öňe santyksyn sözlere goş berýär. Şu oýnaýar bolyn, men gapdalymda bir zat dip söz goşdy, özüň näme bir zat diýdi bolyn. Oda maňa diýenýär boldy, Murat. Ana şonu vay dedim yaman ýerbet bir hile eşdildi dedim çykypsam Muratcan bey diýme lälinde gonja otyda jegimjan men saňa diýmedime diýe ola menim näme düşünýäryn men şoňa diýdim şonu bir hilçip çykdym bolyn ýüzi göz gowdal şoň ýaly rol oynamak gerekdimi saňa diýdi ýöne bir gede menim şon Murat şeýle diýip düşündirdim maňa diýmedi ol ona diýdi dedim olyn son bileme ýazylyp gitdi. Şo jagaş konflikt boldy. Şo boldy. Ýöne klipler, zatlara hödürleýärler, misal üçin çorny diýler, misal üçin internetde da. Şoňa halamasa ýeberen ok. Senki dälliýär, sen ureveňiň dälliýär. Ýa-da gaty borla düşmäýsen diýär, halamasa ýeberen. Уже düşünýär. Menim уже bilýän, kim halamajan bilýän, ýa. Şu уже rejissörlaryň we hödürleýän keşpler bilen onu ilki guwanjy tanışdyrýanlar. Ýok. Gönül çykyş etdi. Ýok, teatrda, oynarlar, arkaýyn teatrda. Ýöne internetde. Internetde bolýar, уже sen dälleýdi, düşmäýsen, ýa bir gyz bolup düşmeli bolýar bilýär, ýa bir nime. Ýok, düşmäýär. Bole asyllyrak, salyhatlyrak nimelere düşürdi söyle. Özü bilen ine görýän da her hili oýunlar edýär, ýöne medel şeylere, kliplere goýberler. Maşgalada esasanyň gawanjaňlyk häsiýeti bolup durýar. Siz bolmasa da guwanç tarapyndan ýa-da siz tarapyndan gawanjaňlyk ikiňiz hem sunuwada adamsyz. Haýsy has köp gawanjaň. Men gawanjaň. Guwanç gawanok. Benim diýen sen men gawanok, sen men gowharanok. Men saňanýan. In gowsy men saňanýan. Gawanýadym o ýaman gawanýadym guwanç başda bilemok näme üçin. Gawanýadym inni galy şoratlar. Ne gawanok. Ol bilemok ýyllaň dowamyna şol scena gow galyňaýamy näme da berýär. I şu birazcık düşünjäň ütkeýä birazcık düşünýän şoratlaryň biderekdigine zaçem birin gowne degip birin problema döredip zaçem diýär. Gawanjaňlygym urşa getirip bilýärsiň. Ýok, gowdat däl. Gowdat. Tak što birden edýänem masa özüne dik goýýar. Göndürýär. Ýok, guwanç tarapdan ýok. Böyle konflikt bolýar köplenç, toşda ol meni gawananok. Indi men onu gawanýan birşam wagtda, sen meni gawananok diýip köp urşlaýar. Ola guwanç diýen adam içinde saklaýar.
içine saklayan biderek misal üçün şo taýjyň halamasa da şonu aýdyp sen göwnüňe degip durmaýa ýa-da işneräs aýdanok ýöne onu gowdal tarapy çişirip aýdyp bilýär. Sen şeýtdiň, sen şo wagt şeýtdiň, sen beýtdiň diýip. O da gowdalla ýöne şo wagt aýdanok. Näme üçin aýtmadyň? Ay näme. Ýok, uruş kän bolanok bizde. Uruş bolaýsa da oýuna ýazylýar ýygy. Göni açylyk gidip bilýän. Ýok, men wapşe uzak öýkelebem bilemok. Uzak gezibem bilemok. Göni gepleşmede da ýüregim ýalyp bar ýara, özüm srazu näme edip, näme o şeýdip ýörýärmini dip. Näme işe? Oşum şu misal üçin bir konflikt bolýar. Şonda şerik çykyp gelýär-de Goňa tyrmyň diýip bilýär-de. Göni diýip bilýär. Hiç şol konfliktden hasap edenok. Sen çiýişip oturay. Ol konfliktden hasap eden göni ýazylyp. Onda kän öýkelegim. Ýok, öýkelekler. Men öýkelek gaýtam. Menim meýem näme diýer? Açylyk gitdim. Açylyk gitdim, meýem kärap. Düzelýär diýer adam gitdi. Ýok, daha şükür goýup. Ine şumatky gowançy gawanýan diýdiňiz we gowanç diňe bir ýaş alparjy däl, behin alparjy hökmünde tanalman kinolarda hem bir neçe keşipler döretýär. Şol wagtlarda keşip döredeni gawanyp gören perfatlama boldy. Ýok, hiç keşipde dawanamok. Ol diňe synygat boýunça, tworчество boýunça diňe zimikaniýa diýen men ştan şeyden varsan gowalardy, beýden varsan olam gerek ýerine aýdýar. Atak bir-biri gawanmak. Maşgalany saklamak üçin ilki bilen anam gerek hawa. Любой моментda bara näme? Павел Воля bilen Lisan Uçaşova bara, şodan gowarýarlar. Вот я конфликтуйте diýär, если у вас проблема diýär. Şol komnatdan çykman kaňyzy решайте diýär. Hawa, şonu äkitmelerle özüm bilen. Şo wagt lучше решить надо и şo wagt düşünmeli. Hawa, sebäbi şonu bir özüm bilen alkysyň, ol sen köp wadyň ýani etip bilýär. Otgonja da ýyllaň dowamyna şonu şol ýüregiňe salyp çişirmedem, şo wagt aýt diýip onem öwretdim ýöne. Olam şol bir zat halamata gön aýdýan. Enne aýdyp bilýär. Kısyal däl olam. Dilşad ýene bir gyzykly foraglarymyzyň biri siz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okudum diýdiňiz we şol ýerde siziň gaýnataňyz hem gaýnyňyz hem siziň moýlymyz bolupdy. Indi siz şu şolaryň maşgalasyna gelin bolup düşdiňiz. Indi moýlym wagtynda da size işiňiz we sahnada keşip döreden wagtyňda bellikler bolanlar, indi gelin bolup gelenden soň bellikler bolýar. Şolaryň ara tapawdy nähili? İnsan kursa bildi de olar. İnsan kursa da olar allı bizi. Onun diplomy iş goýdyk. Gamletden spektakl goýdyk. Aýda tamaýam şo da gurdylar. Men bilen gepleşmän adetmän, men ma borsam geç gidip adetip şey diýerdi. Gaýnym bilen köp işleşdik. Şo Gamletden ejesiniň rolüni berdiler de. O da bir agyr rol. Bir enen keşip men o wagt enemi bilemem, düşünemok. Onuň ýok, ýüzüm sypalanmady men. Hiç. O bizim bu düşü geldiğimiz diýip ýüzüm sypalanmady. Ýygyrlygam gerek ýerine, söýgüligim ýöne. Näme synygat üçin. Indi geldik, gelin bolup gelem saňam. Moýlymam, gaýnymam, gaýnatam, moýlym ýaly bilemek ýok. Beri öwrenşik. Onlara girmek, şolary kynışmady. Ýok, kynanmady. Ýok, şu adam diňe synygat hakda gürleşilýär. Biz barsagam diňe synygat hakda gürleşilýär. Şol synygatsız gürrüň bolana biz başga hakda gürleşemiz. Diňe synygat hakda ýa-da şu Aýşadyň edýän synygaty hakda, ýa-da Aýşat hakda, ýa-da Gowanç hakda, ýa-da Gowançyň edýän synygaty hakda, ýa-da men kişan ýaly, ýa-da olanky. Bilemem sebäbi Aýşatjan muňa 4 tarapy synygat, 6 tarapy synygat olsa medeniýetde duruşyna. Ýa-ni diýdiňiz näme gaýnataň maşgalada baranmyzda da diňe synygat hakynda gürleşýär diýdiňiz. Ýöne şeýle feredende gaýnataňyz artist, gaýnynyň hem rejissör.
Oların artmışlıkları bamynys we belli edenne gaýnataňyz we artist hökmünde belli edip biler. Gaýnanyňy bir rejissor hökmünde belli edip biler. Gaýnatamda men ýaşynýan. Gaýnatam maňa diýip bilen okýşdat, menem oňa ýaşat diýip bilen şoň üçin ýaşynýan. Bir belli bolsa gaýnam aýdýa, ol aýtmak mümkin. Gaýnam oňa belliklerini aýdýa, kömek edýä, köplenç olam gaqamýaly kritik. Ýene gowlugy, ýa-ni hemmelat gowlugy aýdylýan zatlar, поддерживать edýärler meni hemme taraplaýyn. Adama da näme esas поддержка. Поддержка gerek bolupdyr ýa. Bunu galdyrmaly hemme işte de men misal üçin sumniwasiýa edýän işlem bolýar-da käwat ay bolmaz, bolar, näme bolmaz. Depressiýa, galkındyrýarlar, tiştaka ýa-da diýerler bolýan. Näme edýän? Olaň öz aralaryna näme bolýar? Bir şemal. Şol hiç kaçan şu şemal ýatanok öýde. Mudama nemede energiçni, mudama pozitивный, gaty men gelin maşgalam pozitивный, maşgala ýurjyma iksany kows kıyasy. Olaram medeniýetde barlygyma aýp berdip, o da hudojnik, o da medeniýetde. Şoň üçin onda fıngot maşgalaňyzam sessizvel, öý sessizvel. Mudama şowhun, nişadyanlykda mudama. Bilşimiz ýaly, bu ýekece gyýdyňyz bar. Näçe ýaşynda Dilşat? 10 ýaşynda Aýşat. Ady. Adamda diýär eje bolmak, gowwat. Herme adama ýöne ilk bilen enelik duýgusyny duýany ilkinji perwendiňiz eliňe balanlar we näme kynlaşdy? Agyr düşende. Men waswasrak özüm. Munyň kyn düşen zat şoňa işdat bolaýmasyn hemme enataň nemeside şol bilema. Şu wagtyna gorkymma misal üçin Aýşajan açyk özi. Men kiçiligim bilen Aýşanyň kiçiligi düýünden başga. Ol açyk hiçdadan çekinen öz pikirini öz aýdýa arqyn misal üçin şeýle ösdürdiler onu gaýnam bilen gaýnatan. Şolar ýaly erkin öz pikirini aýdyp öz isleýän zadyny aýdyp bilmek, bilýän çağı edip öwretdiler. Hawa. Indi käbir ýerde men ala diýen zadym. Köpçülikde zatda pikirini aýdyp goýberýär. Ya da özün bir bitçilik edip goýberýär. Men onuň şo töwerekdäkiler şoňa gowuna degäýmesin, Aýşady gowuna degäýmesinler, bir zat diýäýmesinler, şu wagtga gorkym diňeşer. Indi gyýbyňyz barada dowam etsek, gyýbyňyz gelecekde haf köp siziň uruňyzdan gidermi ýa-da kakafynyň ýolundan gidermi? Şo barada gyzyklandyňyzmy? Feredin şu kakasy hem videoşy, hem bloger ýaly bolup gitdi-de indi. Men aktrisa. Ol şu wagt obrazyň döredýär, herhiljek obraz döredýär, oňa etdiýänim ýok, öwredi howesek şoňa. Tansam gowwarýar. Meňe уже ikinemem ally. Gowanjyň blogerçiligiň gowwarýar. Ödkä telefon açýar. Здравствуйте, мои подписчики, да, дип gurulaýaberýär. Подписчик mam diýip gurulaýar. Şo gonja ikinýär, gurulaýar, da diýär, ýa TikTokda. Bilemem şu döwrüm çağalaryň hemmesi ýöne şeýle öýdýän. Şu TikTok görýärler, dänim şu taýda edilýän trendler mi näme diýilýär, şonu edýän, sanadyň aslynda ereket edýärmi, da diýär. Ulçynar öýkünýär. Şu любимый blogerlaryň da. Özüniň любимый blogerlary bar, şolar öýkünýär. Şu anda şol hem siziň hem kakafynyň häsiýeti. Minkine altyryň ikisini. On Aýşat kiçik men teatrda da gatnaşdyrdym, onu şol gyýdan getiräý bir rol we gaýrat edäýdi diýip men bolmasa şeltesim gelenokdy, golaýladysym gelenokdy iş öwrenşmesin şol şudatlar görmesin, birden görse halaýmasyn diýip. Ona şoňa haýyş edilse eltdim, gatnaşdy bir-iki oýuna. Gowja diýip çykyş edýär, öýde tonana, ýok gowja demedina.
Maşala durmuşy baran aýdanda durmuşda kynçylyklar hem bolup bilýän. Ýa-ni diýdik-a däli domrulyň näme çiçegiň keşbini ýerine ýetirdiňiz. Näşe agyr ayal maşgalanyň nähili agramly maşgalanyň agramly bölegini ayal maşgalanyň çekýänini görkezdiňiz we indi durmuşda da şolar ýaly bolýar. Yeňil hem bolup bilýär, agramly böleg hem bolup bilýär. Esasanem bu ayal maşgala düşýär. Şonda nähili başaryp çykmaly ayal maşgala? Kıyınçılığa bolýar, hemme kişide bolýar, bizde de bolly. Kemme bar gowal giden. Hawa kıyınçılygam ýöne geçmeli, sebäbi şol kıyınçylygyň bolmagy bilen sen taplanýan, sen berkeýän, maşgala berkeýän, hemem sen inniki etjek ädimlerini pikirlendirýär, hemem şol ýalňyşmazlygy kömek edýär, ýalňyşlyklar hem kıyınçylyklar hem. Dogry şo wagt ýöne daga kisen gidivermeli. Ýöne aýalym zady teatr diline roli gaty berip durmaly. Ýollaşyň elinden tutup şo ýanky gonjyň meni teatrda gollaýşýarlyk, menem durmuşda şonu golladym mykam diýip pikir edýän. Kıyın güllemler gaty köp bolly. Hemme ýerde bile ýöredik. Diňe bile ýöredik. Men onu goýmadym, o meni goýmady ýeke. Birinji bilen geçirimli bolmaly, çydamly bolmaly, hemem öz ýan ýollaşyňa syla hormatly bolmaly. Diňe ýan ýollaşyňa däl, oň doganyna, ejesine, kakasyna, hemmesine sylagly bolmaly. Ýöne esasy ýanyňdakyny gollap durmaly. Birim ýene bir ýalňyşlyk aýdysym gelýär gelinlere esasy. Şol durmuşa çykdyňyz, her hil problema bar. Dogry, gaty bir globalny ol bir ujasny problemalar diýemek, kele kiçirek problemalar, kynçylykly problemalar, finansiýal problemalarda ýa öýde gaýyn bilen balyz gaýyn ekiji bilen problemany hemmeler bar bejen aýtyp bermeler. Aýtyp bermeler hem ejeňe ýollaşyň bilen problemaňy aýtyp bermeler. Ýa-da ejeňe barıp şol problemany çözjegem bolmaly. Sen çözmeli şonu. Gaýnyň bilen hem çözmeli, balygyň bilen hem gaýyn ekijiň bilen, äriň bilen. Eger çözülýän problema bolsa, dogry has uly zatlary daý saklasyn, bolmasyn ýöne bolsa, конечно, olan bir çykgynsyz ýagdaý bolýar. Ýöne men şoňa düşündim. Birge degem ejeme barıp aýtmadymam, diýmedimem. Hudaýa şükür men ejem birge degem men üçin maşgalamdy çözmäne de gelmedi. İşte nida bolsam aýdam okdum. Şoň üçin hemme zat gowy. Sırlamny paýlaşýar. Sırlamny. Näşe durmuşda ýakdy diýişýär, agyr turpaklar bolýar. Sırlam men diňe gowunç bilen paýlaşýar. Gowunç meň ýakyn dostum, joramam birinji bilen. Onuň ýene bir joram bar, Şemşat diýip, Kasimowa Şemşat. Bile okudyk, bile işleýär, şu wagtda neçe ýyl bäri. Olam soň o döwür durmuşa çykyp başagaý boldy da gaýlar. O döwür o da ýokdy ýöne. Birinji sirdaşym şol. Ýöne gowunç. Men bir zada göz ýetirdim-de şol. Bir zat bola banýetsa düşdüm men. Şol kıyın ýagdaýymda nem üçindir men ýa ejem ýüregini agyrtmajak bolmyş, ýa gelse erbet bolar diýdimmi. Diňe gowunç bilen şo Şemşat joram görüsüm geldi-de şo wagt. Ejemem gelmesin diýen, hiç kim gelmesin diýen, diňe gowunç gelsin, biram Şemşat gelsin diýen. Şolar gelende bir hil rahat özüm duýup arkaýyn aýdasym gelýär, aýdyp ağlasyn, ýa ağlaýan, ýüregimi dökýän. Hasam şol kynçylyklaryň bilen berkeýän, mesele bir bölejigini aýtyp berdim. Ondan soň has bizde bir uly problema boldy durmuşymyzda. Hakyky näme diýilýär? Döwlen ýeri bar-da durmuşda. Olam gowunç kimiň aramyzda dälle, çağa meselesi. Şo döwür döwdi biz ikimiz.
durmuş. Yine devam ettik. Daha şükür. Ayrılmalı. Yok, devam edip. Yine berkedik. Şonda da berkedim şonda. Goncam düşünni. Benim gonca düşünni ikimiz bir-birimiz jebis bir alamı neme. Adnot sayılı ikimiz. Maşgalada erkeğim, ayağım rolü bolýar. Bir-birini gollasaňa sen kynçylyklar başdan geçip. Man gollamaly. Şol gollamaly esasy. Ol ýanky jora dogan olan gollan bir başga ýani ýollaşyp gollan başgalat. Menem unanamakdym da şuma film Gonç bilen ýaşap ýörenmegi arada bir nimede Instagramda gördüm 11 ýyl bolupdy. İlkinci diye ýa-da durmuş guran ýaş maşgalalarda diýe şu 5 ýylyň içinde diýe kynçylykly pursatlar bolýar diýe. Şol hakykat dogry. Şolyny şoňa göz ýetirdim-de hakykat eken şol. Eger şu 5 ýylyň içinde sen kynçylyklar alyp çykyp bilseň, onda sen uje maşgalandy. Şol ýankaýdan datlaw şu 5 ýylyň içinde boldy. 5 ýyl birinji, ikinji ýylyň içinde bolupdy şu datlar. Saň Aýşatjan bolly. Bilemem Aýşat dogully. Öz ırsygy bilen her çağa öz ırsygy bilen gelýär diýär. Aýşat dogully. Medadymyz gowlan bir durmuşam gowlan nemme. Öýkeleşen adamlarymyz bilen hem ýaraşdyk. Diyecek bolýar. Menem tworçystwam özi akyp gitdi. Goncam toýlar köpelli, onuň perdaçalar köpelli, iş uğruna iş bilen hawa. Begenlere şoň üçin Hudaýa şükür. Aýşatjan öz ırsygy bilen geldi, öz şoň jan sag bolsun. Maşgalafyna şatlyk getiren. Soňky wagtlarda siz internetde ýene blogerlik işini ýöredip başladyňyz. Gonç Melaýew bilen biz dün şileryal post paylaşdyk. Bizim gepleşigimiziň mihmany Dilşat Melaýew diýip. Şonda size has gelen köp sorawlaryň biri like meselesi boldy. Like bloger bolup. Like meselesi boldy. Baýyn düşüpsiňiz. Şo barada aýdyp berseň, şo ideýa size näçe geldi? Seredin TikTok'da näşol käbir bilmän kommentariýlarda ýa-da gaýtaladyňyz diýip ýazylýan kommentariýalar bar da aslında TikTok'un öz как бы nemesi ol gaýtalamak. Daşar ýurtda biri şonýalak waýyn düşürýär. Bizim ýurdumyzda şonu biz gaýtalaýas, özümizçe düşürýär. Ýene barıp Hindistana ýene bir düşürýär, Orsiýetde ýene bir düşürýär. Onun öz gaýtalamak diýen öz nemesi var, challenge diýilýär. Challenge gaýtalamak. Şonýaly bizim ýara gazaklarda gördük şonu, ýa-da bir ýerde gördük ilki. Muňgunç görkedik şonu bir tapýada görkedi edelimi. Bu edäýär, son men gowalap nemetmeli ýöne. Düşürmeli. Onu şonýaly bolýa nirden bir ýerden geldim men. Bir ýerden geldik düşüräýärler. Ay bol onu derä düşürelmen iş etmeli. Aynen düşürdük. İnşallah 19 miňlik spoçkaş iş bolýar. Onu kabul etdi bizimkiler ýöne. Şol prosesde bize käbir videolarda bolýar. Şu videoda da şeýle bolýar. Bir gedek dalyan wezamiz bolýar, 3-4 gedek alyan wezam. Şol bir gedek dalyndy. Bir gedekde kamerany düzbe, hemen gelýän Dilşat senem şeyden ýüşse. Ne diýdi? Menim pram nemetdim obrazda. Şey dedim, ýyzyny ol. Başka mysal üçin gulak halkasy ýa ýüzi bolsa da alardym, käbirje sözler, uje men improvizasiýa. Ýa-da ýene köprek like goýup berem mekşä men göreýin. O da improvizasiýa, uje özümiň boşluklar etdik. Indi şonýal düşürip bolýar-da. Kimeden gıyır gülüyor şanlar. Gülüyor ya da nimim kamera. Son düşürelmez. Görümüzden gülüyor. İki oldu da oldu. Özümüz gülsek значит belki adamlara muhalar deyip ondan Bovayn bolup. Boy yaman ol. Men gıyla joramlara öttüm de şoň akşam. Onun jaňa diýamaňa. TikTok ýyldyzy boldum sen niýe menim näme bolsa göreýän diýip prosmotryny, like-ny görem men etdim o ýaňja goýdum näçe bol. Ana gıylara çyp açyp görkezdim, gıylarym gowurup gülüp şeydi para.
ونقوم ينعلرت مال ولا من دور دنا نقوم ونقوم ما شو باي نتشينا وارا قلت تدي بالر مال ولا بوان جديد استايدا يبلنا لين كمان ونقوم ما نسل لايك قوي ما كوك ما نال غير ولا شيء على الفرسان ما الفرسان ما لا حقيقة شو ما نافيب سيمبولون شو لايك يمين تقول لان على الفردي الفرسان في بالفا إني عايشة جانب تولما فعلا كب إيشلرنا بكوميديا غوريانا أولم بلوغر القيوة تولما يقري أنا أول في خدرلان مقتلر ولا ödürleya. O da tapıp geliyor ki ama ödürleya onu. Bolyan vaktıva, bolmayan vaktıva. Ayşe canım, bu küçülüğünden başladı. İlk Ayşe'yle başladı. Başladık Ayşe'yle başladı. Bana dedi, hay yok, layırsana dedim ben. Gerek gelmelik değil olmuş. Teatralın bolayım beni. Bolya düşür korayır, şunu düşür korayır. Bir şey düşürdüm. Beni Ayşe qovtaravi, oğlum. Mesela şey der ya, mesela şey diyen diye kunç. İbolle. Düşür başlayalım. Öv tapya. Ayşe'den. Öv itkeden var ya şeyden var ya yüzcaşın itkeden var ya öv de ya improvizasyon diye oğlum improvizero tanıtıyor. Onda ecefinin bu kerne şeyle yarışa. Kâr koncum ödüm bulyara ya da kâr rolikler var ya kıyın var ya düşürmek. Şey diye o beyt ya onun konç kâbat. Nemede neyirmiş dedi ya da benim şu an sizin şu prosesini de alayı koyaysan da diye ne azap çekiyoruz şu matı. Şunyalı takışta Ayşe'den lübitsil öyle var ya burada düşürülüyse Allah kelp düşürüyor qaqasılı min düşürsün yele noqtiyan wali. Ana size huwa khafka kim dereceğine yani yolaşımın mı ya da gıyfınız Ayşe düşeli diyen. Yok onç koyana kol bol düşeli geç. Onun son kadar şöyle. Hat prasmotrlar köpeli like'lar köpeli olin. Ana men diyen 10 yıllar teatrda işledim. Hiç kimin tanan oktu da. Şimdi son 3-4 vayn veri. Tanayalar köçede diye. Ben işte diyem bu taraftan ağlıyorum. Bu aygırlık boğaz ya. Boğuyu neme adamlara köpçülüğe de çıkyan. Boğuyu övün ama açmana komedyen kendip bilen. Ne taşı seriozna rahatları limitçek olayan olin nevelerim komedyen var var ya. Görüyorsa videoları neme der. Kevr videoları seyredenler doğru maydan sevinki battı boğuyu gıvıklı yerlikli challenge'lar aliyat bizim edil bu çıkmış katın ya da kevat görkod yani nemeleri yo etçekke quvonç ana bizim köp düşüren varlar bizim serseniz şol quvonç menden qorqan yali men quvoncu a veren yali ana komentarda başlayalı vay ayaldan qorqya vay ne media quvonç mun düşürsen vapşe fi kule diyorlar diyen şun düşünen o var ödümde spesiyal şun şey korkadiyet oyun ol adamlar o şu hakikaten vay qorqaq vay ayağından korkuyor. Bu açına hil komentaryaları misveriyor. Yok hoç. Вообще diferent. Aslında şu komentaryaları vermeliler mi? Yok. Attıvır. Yüreğim bilen kabul etmeliler. Attıvır gözden çıkınç bir zat yazanlarına cevap vereyim ise. On cevap verişim başkaça on cevap verelim. Misal için. Ağata cevap veren akta. Misal için. Sağ olun. Fikrinizi, düşüncenizi, aydarınızı sağ olun. İndiki de dört tip cevap veriyor olayım. Böyle gramatlı oluyor da gayet. Yok hakikaten. Hiç ne oluyor böyle. Gramatlı oluyor. Evet yani deydiği gepleşin başında da evet komentarya yazanlar katı köpelli. Asliyetine olur üns vermeliler. Eğer üns verecek varsa. Ama yok öyle. Şöyle komentarya yazanlar ne adı var. Fake accountlardan. Harplar ne mesanlardır ya. Gir koreyan ama nüküş. Misal yok içinde ana. Ay böyle diye. Men aşağı komentarya yazarlar aşağılara ne şöyle vereceğim öz fikirmeyi deyin. Sen ediyen işini olur edip bilmeyen. Olar sana başarmayan işini şoň üçin olar size at takıp bilen mümkinçilikler bolýar. Men aşağılara yazarlar ya. Özü ya da boluksuz zat tip yazarlar bolýan goňjam TikTokda sen ma gowdat görkezdik ýa-da. Sen näme gowdat görýän? Şundan gowdat baha bolsa görkez maňa diýe. Ondan beter zatlara gowdyp ýazyp bilýärler bolýar. Ay internet TikTok.
Inni yine de bir gofara verefmeli, sizin yollaşımız, Gonçmeli, Instabat'ta gepleşik var ya. Şu gepleşik sizin katnaşmak fikriniz var mı? Men çağıryanam yok o. Gonç çağırın, hiç size geldiğin gepleşiğiniz var. Gonç çağırmay, ataş çağırayım mesela. Ona Gonca Aydali, hükmet sizin Instabat'ta gepleşiğini katnaşmak. Ataş aytmaları. Ataş aydyan, öweder diýip aydyan. Ya da merjen aytmaly aýaly. Olar ataş Gonca aýdy, onuň Gonjaň etjek alajy ýok, onuň çağırmaly bolýar. Severmi? Şu gepleşik dedi. Ýene oňa gidişle ol nemesine de gabat gelen oga, o taýdy çağırýan adamlaň neçe patişleri bar. Menne adaçyga menne altymyňa ýeten ogyn tek şo üçin. Nefippa gelecekte yeter. Belki o. Onun şu derece yeter. Şonuna katlaşmam mümkün. Tomaşaçylaryňyzyň muşdaklaryňyzyň haf köp gyzyklanýan forumlary bardyr. Instagramda da go gepleşik. Men özüm hem käwat. Şol aýdymçylar haýsym go görsem, girip kömek edip başlaýan boly. Maňa Dilşat Belaýewa girdi diýer, ýanky Gonjam demiň çykarman atar. Bolmasa jogan bilemok, men şonu diýen çinne on pazerşke diýen, onu edem oklat dep. Gonşta ökman bir zadyny oklak galy. Dilşadyň şu ýerde durmuşyňyzdan bir agzak geçdik. Adamyň durmuşyna kynçylyklaryň bolşýaly bagtly purfatlaram var. Eger de size bagtly purfadyňdan birini ýatda diýseler, haýsy ýatdardyňyz? Birini ýatda diýseler. Bagtly purfadyňyz var. Size dünýede iň bagtly purfat. Ýa-da başdaky diýişiňiz ýaly, Gonç Melaýewa gowurdum, baga toýatmaňyz. Ýok, ol bira. Bagtly pursatmam gaty köp bolýar, 2 sana. Hafida gowy, ýakyn. Bira şol okuwa ýerimde, institutda ýerimde, doganym ýanymda geldi, şo spesifik atylýada bolýar. Serdar diýen doganym spesifik atylýada. Adam okap, ýygyma öwrülimde, ýygyma öwrülime, olam du geçip bitirmeydim şol Medeniyet Institutu'nun köni Medeniyet Institutu Adrşat Texnikum orta arasında yani sportsmen diye do dayağı tutup pırlanır ameni bir pırlanır oğlum begen iki oğlum ağlap bir begen şol fırsat geldi şu an bilmem ata köp fırsatlar yadımdan yıkılam dakika madiyanımda görgülü ona da qiyinanıp oğlum anam bir mahşatcan doğulanına gaýnym ýanymda demek. Dogulap elini alıp şon ýanymda oturşy, şon bagtly bolup oturşy, ýüzi, şolatlar ýadymda çykaryp bagtlydy. Ýerişat. Oda çağa dünýä ýynenne. Ken aýdana ken. Biramine şu ýerdek bayrak berlenme ejemlere bardım. Ejemlere bardım, ejemem ağlap, kakam, ýöretdiň sen. Nemedenir ýüregiň näme ruhşat bolandyr diýip atdy begenip ağlap. Ay biz şu ağlamak opşem durmuşymda baş şoň üçin aýdana ýüregim ýokalananmy ýa gatyşylaryň içindemi hawa taýýarda tost aýdylýar. Doglagyň bolsun ýa bir go spektakl tapşyrýarsaň ýüşüp naharýa çaý içýär. Şonu dene herkim öz arzuny aýdýar. Ýok man aglaýasa. Ýok man men gurlap bilemok. Aglyk, men aglyk. Kiçilikden men nemem aglykdy. Gonç bilen bagtly purfatlaryňyz bilen ýatlama purfatlaryňyz. Toýmaz. Şolan toýmaz. Ana bayrak alamda Gonjam wiza sammadry kimeden begenip gaty. Ken Gonçlana ken ýatlysaň günne bagtly diýeňne. Şumat gepleşigimizde gaty gowally sizin muşdaklaryňyz özüne gerek soralar jogabyny alyp gartykmaşlagam allylar eken. Durmuşda kıyın pırfadyňyzda, gowy pırfadyňyzda hemişe size golla beren Gonç ekeni onuň birlik alaja memizde bar. Hawa hemmekşide
bolyan var. Yankı dişini viyali ayal maşgala birazcık çydamlı bolsa hemme wagt geçer. Sağ olun, Tanrı alkasın. Boğunca da gencemizi şular ýaly bagtlaýan için köp sağ bolsunuz aýdýar. Şey ýylgyrdy ýani Ýylgyrdy için başga bir tomaşa etýänlerim görfün gelinlerini şular ýaly ýylgyrtmak degenlermek Ana şu şerde de bir aýdaýyn. Arada da goňş soraw jogap edýär Instagramda oň biri ýazypdyr. Aýalyňyz daşyndan ýaman honnon märsi görünýär. Yüzü ağır görünýär, şoň ýalymy diýip ýazypdyr. Men şu ýaşlygymdan eşitýän sözüm ýaman yüzü ağır gaty honnon märsi. Men honnon märsi däl, men şeýle bir oýnatdyk diýin. Men prosta yüzüm tebii Gitaýdan. Evet, bilem o kakamy çekipdir, men yüzü ağırdy kakamy. Yüzüm şeýle asly men açyk adam, gürlegen adam, sada adamlar gowarýan. 2-3-5 saatda gürleşip oturup bilýän. Tak što men Mene şu gepleşige tomaşaçylar uje bilenler köp gürleýän ekenim diýenler. Ýok, ol köp gürlemek däl. Ol uje siziň adama düşünşiňi, alçaklagyňy bolupdyrýar. Men sizi hiç dogrymaýdaýyn, başda görümdedi, hiç sizi agryp görmedim. Sağ olun, spasibo, hoç кто-то. Ýa, daşyňyzdan dogrymaýdaýyn, mähirli gowarýadym men sizi, öňem gowarýadym. Ýa-ni diýdiňiz, men öň adamlar tananok, men has köp interwiýada çykandan soň tanadylar. Ýok, men sizi öňden tanýarym. Şu teatr sahna oýunlaryny görmäne baramda sizi gowarýadym. Sağ ol, gelýärdiňiz. Spasibo. Inni bizim gepleşigimize gelenimiz üçin size özümüzün Atavatan Media toparlaýadyňyzdan sağ bolsunuz aýdýar. Belki çyraýjyk sowgadymyz bar. Söýlem gowdany. Bizim Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň adından öýüňiziň bebe bolup görmedi ýaşy ýaman ana şu gelýärdi da anan ýaňymy. Şeýle gepleşiklerini görüp. Sağ olun, Tanrı alkasyn. Özüňize gerekli habarlary, peýdar habarlary makaplar öňüňizde diýip. Mesip bolsa, spasibo большое. Çağıranňyza syýlap, hormatlap, birinji gedek şu internet gepleşigine gatnaşyp görýän. Ýani goňş şirketde de olam diýär. Bar. Da dit. Покажи diýen bolýar. Men çok показывать men düşünem o işlerde. Gyzykly boldy. Gurrunmaz. Her hil gurrun etdik. Sizem ýürek açyp gelin ekeniňiz, spasibo haladym. Köpräk bolup dursun, ugurna bolsun. Siz Huda açmam, teatra gelip durun. Hemme tomaşaçylarymyzdan teatra çagyrýar. Gelin, görün. Men hemme teleýaýlymlarda da berýän interwýularymda teatra çagyrýan hemme tomaşaçylarymyzy. Bizi şol sahnada zähmet çekýär, şol sahnada ýüregimizi berip siz üçin keşip döredýär, siz üçin zähmet çekýär. Gelin görün, siz halarsyňyz diýip men. Ýa uwerina, siz halarsyňyz. Gelin, köpräk görün. Göz ýetimizi giňeldi. Size deýim ösünlikler arzu edýän. Sağ olun. Gepleşigimize gelenimiz üçin ýene bir sapar özüňiziň sağ bolsun aýdýar. Durmuşymdan birinji enatama sağ bolsun aýdýan. Öz kakama sağ bolsun aýdýan. Ruh şad bolsun. Men şu sunugata getirdi, men gaty begenýän. Ben halipam ata alof. Ruh şad bolsun. Jaý jennetden bolsun, oňa sağ bolsun aýdasym gelýär. Bir de şeýle bilim berdi, ýürekden her bir sapagy biz üçin uly mektep bolup durdy, her bir aýdan sözi. Şeýle de men aýlam, men töwerem gurşap alýan, men hemme zatda gollap durýan, maşgalam, ikinji maşgalam. Köp sağ bolsun aýdýan, esasam şunki ady köp agdalanadym, kuwanç. Sağ ol, ýanymda laňa, bilediňe, ilmidama durmuşda kynçylyk bolsun, begençlik ýagdaý bolsun. Dama bilegedeli, dama berk bolaly, bir jebis bolaly. Aýşatjana da näme? Ýeşine Allahjan. Aýşadan girýändir ýa-ni. Ulul üstünlikler arzu edýär. Gelecekde öz ejesiniň, kakasiniň ýoluny dowam etdirip,
Şöyle tübeden begenler bir ece kakayna men şular ýaly dereceye yetdim diýip begenmeklik, şogatlar görmeklik tübeden nesibet. Amin. Taňra alkasyn. Sağ olun. Подписчикlarymyz, Gowunjyň подписчиклary, meň подписчиklarym bizi gowwarýan auditoriýamyz. Bizi gollap durun. Biz siz üçin gow şeýle challenge'ler, waylar düşürýäs. Like koyun, köpräjik şeýdi bizi gepleşige çagyryp durýarlar iň esasy. Erwet kommentariýa ýazýanlar. Beýdip erwet kommentariýa ýazmaň. Biz göwnümiz alýar. Begeniň biz bilen begeniň gow däwetine şeý diýäňiz geçip gitýär TikTok. Bolla. Sağ olun.